Твои друзья. За тебя я поднимаю свой бокал, Чтобы быть с тобою я бы отдал. Dilşatbek, Diýarbek, dogulgan günleriňiz bilen ötüp ketgen, ýaşyňyz uzun bolsun. Ine, Türkden ataň bir berdi samolýotda. Men ek geldim olsun. Ataňa no demeli? Kany sen aýt iň birinji. Rahmet ata. Rahmet ata. Sağ-aman geliň. Sağ-aman geliň. Sagyndyk. Sagyndyk. Indi gel jip ýüberiň. Ekeme. Aýt ahyr. Ine balalarynız dogulgan güni bilen. Ýaşy uzun bolsun Hudaýym. Ilohim sag aman ýörüň, bize bagtymyza sag ýörüň. Aman sag geliň. Ony atabamy. Hudaýym aman sag gegeý didar görüşgeýsle. Ilohim aýtganyňyz gelsin. Ine podarkalaryňyzy aldyk. Agtyklaryňyz münüp oturtdy ine. Sag aman geliň. Janyňyz sag ýürsün. Bu didar görüşmek nesip etdi. Aýtganyňyz gelsin. Rahmet. Garsaklar. Indi nere aýdyslar? Kim birinjilikni oýnaýslarmy? Ükeňe bir getesenmi? Tamam. Gaýdamakmy? Sen malades ekensen eý. Ýaman ýagşy aýdadyň. Haýda gany. Gany uçuryp aýda. Gany. Malades. Wagtlaryňyz dogulgan günleri kutly bolsun, ýaşy uzyn bolsun. Ötüp ketipdi, şundan geç bolsam geldik. Ine Emin baýagadan, türkden, atalaryndan podarka geldik. Ýagşy gepleriňizi aýtyberiň Emin baýaga turmuş ortakyňyza. Hawa. Ýagşy rahmet getirgenleriňiz üçin atasynam rahmet sag bolsun sag-aman gelsin. Dogulgan günlerini ýagşy. Dogulgan günlerine ýörüp ine sag-aman geýile Hudaýym emmesem. Sag-aman ýürsün. Dolup daşyp gelgen. Didar görüşmek nesip etsin. Indi ýyl özi geýe dogulgan günlerde. Balalar kuwandyňyzlarmy? Kuwandyňmy? Atasam sag-aman gelsin. Ine rahmet balalaryndan köp köp. Sag-aman gelsinler Hudaýym. Aýtganyňyz gelsin. Rahmet ýagşy gepleriňiz üçin. Ata rahmet. Wah-eý enesi gelenden keyin geplep başladylar. Hoş. Hoş ata.